Oklaw ýaly ýol. Biz awtoban bilen Mara tarap ýola düşdük. Ýör onda. Bir gezek hakyky bolan zat-da. Mara toýa geldim. Toý eýeleri garşy aldy atdy. Menem gara köýnekli, gara kostýum malakly, gara galstukly. Ondan toý eýesi, toý eýeleriň ýaşulularyň biri diýdi, inim diýdi, şu eşikde çykyş edýäň diýdi. Menem, hawa diýdim, ol bir gara eşikde çykyş etseler diýdi, toýumyza yrym edýär, gara geýemzok diýdi. E menem agam diýdim, ine şu eşikde geldim diýdim. Hawa. Menem näme etmeli indi diýdim welin, hakyňy aldyňmy diýdi. Hakymy aldym diýdim. Hakyňy alan bolsaň jigimjan biz senden razy diýdi. Eger eşikleňi üýtgedip bilmeýän bolsaň onda sag salamat gaýdyber diýdi. Ýöne biz toýda gara eşik geýemzok diýdi. Aý bolýa diýip gaýtdym, Myrat molla da galdy. Onuň Ýazberdi Mahmutow magazynına gelip ylgap ak köýnek, gyzyl galstuk i kostýum alaç giýibem bardym. Ine inim munyň başga gürrüň ýüzüme-de gowy gelişdi diýdi-de. Şo-da şo men gara köýnek, gara galstuk, gara kostýum ala aňsat geýemok. Düşündirilimi? Her sapar täze köýnek almany ýagdaýy ýok. Rabotaýym. Toýy gürleşdirende näme? Hökman soralýan zatlaryň biri haýsy restoranda kim bagşy diýilýär-de indi. Agam diýdi biz seni tutaly diýdi. Bagşy lýuboý birini tutaýarys diýdi-de. Ýaňy jaň edýär kim tutduň diýip arysyny tutdum diýýär. Lýuboý bir diýýär. Ýöne arysy diýilene oglan lýuboý bir diýip tutanam bolsa, lýuboý toý sogup bilýän oglanlaryň biri şo. Çöwürýär. Dabaramyzda ussat sazanda ýigitler bilen biziň meşhur sungat ussadymyz, Türkmenistanyň estrada ýyldyzy DJ Arsi hyzmatda bolar. Şu dünýäde iň gowy futbolist Messi diýýärler, iň köp satylýan napitok Pepsi diýýärler. Iň gowy maşyn Mersi diýýärler. Toýda-da iň gowy bagşylaryň biri Arsy diýýärler-de. Şu gün ýene bir sapar Mary topragynda şoňa şaýat bolduk. Köp sag bolsun aýdýan. Indi bärde ullakan bäsleşik bar. Ýörite toý eýeleri ullakan surpriz baýrak goýdy-da. DJ Arsy bilen DZ Arslan, Ýagşy bilenem Sopranoman haýsynyň gruppasy Toýda has üýtgeşik şou görkezse, toý eýesi bonus sowgat goýdy. Dany moment ellerine gidip dur, häzir toý entek 50 prosenti öňümizde. Şu toýda iň gowy gören ýerim daşy. Sag bolsun Näme aýdarym ýok. Başly slyşa! Eller ýokarda, gygyzda! Arsa bilen Arsa bilen Tüfek startda şu an. Biz biz gowy ýol şu an. Seret startda. Ya bu ortada gösterýär. Näme edýärler? Näme edýärler? Ha? Arsyny gördüňizmi? Entegem şol eşikde. Entegem şol eşikde. Aý bular öýe barman diýen ýetenok. Köp sag boluň. Şeýle gyzykly toý, hakyky müňden bir diýilýän toý boldy-da.